Köp ýerlerde şu maşgalada-da bolýan dawa şol, Näme üçin türkmençe köýnek geýeňok? Köp ýerde gyzyklanýarlar, Gunça näme üçin sen türkmen? Men mähribanlar geýýän. Ýöne dört stenanyň içinde geýýän. Ýok, boljak muň ýalak ýerlere-de. Häzir-ä Dörtguljan bäri keçe ýazdyrypdyr, tüweleme. Bular türkmençe köýnek geýýän ýaly tüweleme deşikgän bärde. Durýaň ol aşakda zapçaslar gygyrýar. Heý! Gara gyýypdyr-aý, gara. Aňyrrakdan biri, Ýok-how, gülem bar-ow. Şu ýerlere çenli aýdyp durlar. Şoň üçinem mähribanlar balak geýmeli bolýar. Ýa köp toýlara barýaň, köp ýerden oglanlar ýaňy birki ýerden gelip şeýdişip oturandyrlar. Ýo, nämä gülýäňiz? Laze tutýaňyz-a şeýdip. Ýo, oglanlar malades-laý. Olaň ugruna ot tutýaňyzlar. Gökdepe tarapa geçiň. Gelnejeler şeýdişip oturandyrlar.